Hä inim, bu gün nähili gün? Gowy gün agam. Gowy günlügini bilýän-le. Baýram günmi? Haýsy gün? Traktor sürmäni öwret aýdaýyn. Aý, bolýa-laý, soň öwredäýerin. Bolýa onda, menem soň aýdaýaryn. Älaý, edil Şammyşymyň özi bolup ýöräpsiň-ow. Kakama şum diýen bolma. Meň kakam şumam bolsa, seň kakaňy bilýäňmi, o gün nädip aglatdy? Derledip. Seň kakaň meň kakamy aglatdymy? Onda-da nädip aglatdy? Möňňürdip aglatdy. Ö. Jally kaka, bilýäňmi şu gün nähili gün? Gowy gün, toý gün, baýram güni. Ýaňky maşynda geçip giden gyzam. Gülöwser şol. Ýet yzyndan, bärde şüzgäriň içinde sermenip ýörmedi. Ýet.